Paytaxtın häkimetleri Sovetski ve Podvolski köçelerinin uğrundaky elitni jaýlaryň aşaky gatlarynda yerleşýän firmalary eýeleýän binalarını boşaltmaga mejbur edýärler, diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 25-nji maýda habar berdi. Radionun 20-nji maýda habar berýäsi ýaly Aşgabatly telekiçiler 15-nji maýa geçilen giýje senagatçylar we telekiçiler bileligine çağıryldy we olary öz edara jaýlaryny şäheriň daşyndaky senagat zonusy diýilen ýere göçürmelikleri aýdyldy. Paytaxtın häkimetleri mundan öň hem kiçi we orta telekiçileri şäheriň durly ýerlerinde, şol sanda ýarym ýerdeminlerde ýerleşen edara jaýlaryny, dukanlaryny durly bahanalar bilen täzeden enjamlaşdyrmaga, yapmaga mejbur edipdiler. Ýöne bu gezekki göç talaplary Türkmenistanyň prezidentiniň 23-nji maýda Aşgabat şäher häkimliginde geçiren göçme mejlisiniň öň hemde ýanyna gabat geldi. Bu mejlis Ak şäherim Aşgabat adly 18-nji köp uğurly halkary serginiň öň ýanynda geçirildi we prezident şäherde bir kanun gurulan binalardan käbir binalaryň gözüňde tutulan maksatlar üçin ulanylmazlygyndan nägileligini bildirdi. Emma käbir binalarň gözüňde tutulan maksatlar üçin ulanylmaýanyny ýüze çykaryldy. Ama zaten restoran, ağalık ve hocalık dukanlarına niyetlenen 3. katları hususen fitness klubları, türlü gurnoklar ya da başka rahatlar için birlikler. Bunun için varsa yürütü belirlenen yerler var. Şu yerler varsa yine ulanman hem doğru. Emma prezident ýüriti bellenen yerler diýeninde nirany nazarda tutýandygyny aýdyňlaşdyrmady. Telekiçileriň käbiri bu talabyň döwlet teristesine gurulan ofis jaýlaryna müşteri tapyp bermek maksatyndan ugur alýandygyny öňe sürýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň gurundaş bolan firma eýeleriniň tasdiklamagyna görä, edara jaýlary paýtagtyň merkezi etraplarynda yerleşýän husus firmalaryň köpüsi eýeleýän ýerinden senagat zonasyna göçmek islemeýär we başga jaý gözleýär. Ýeri guramalaryň köpüsi parahat etrapçysyndaky jaýlaryň aşagynda awadaňlaşdyrylan ýerdeminlerden we ýarym ýerdeminlerden kireýine ýer almak isledi. Şu sebäpden häkimetler polisiýa, uçaslyk polisiýasy, öý edarasynyň işgärleri häzir esasan kiçi telekiçileriň kireýine alan ýerlerini gaýtadan we örenjikmejik barlaýarlar diýip radionyň habarçysy aýtdy. Onun sözlerine görä bu barlygda häzir esasy mesele binanyň haçandan bäri kireýine alynýandygyny, ýagny täze kärindeçiniň senagat zonasyna göçmekden boyun gaçyran telekiçileriň bardygyny ýa ýokdugyny anyklamak bolup görünýär. Şol bir wagtda ýerdeminleri öňräkden bäri kärindesini alýan telekiçileriň kanun esasynda berilen ruhsat hatlarynyň bardygyna garamazdan indi firmalaryň edara jaýlarynyň ýerdeminlerde yerleşmeli däldigi aýdylýar. Şu arlykda adatça bolşýarly barlyklar telekiçiler üçin goşmaçy çykdajak hem bolýar. Olar barlykçylary 1000-den 2000 manada çeline pul berip ýagdaýlaryny ýeňilleşdirmäge tiňenşýarlar. Ýöne bu çykalga hemisi kömek etmeýär. 30-njy mikrorayonda dukanya edara jaý yerleşdirilen ýerdeminleriň ählisini boşaltmaly etdiler. Bu ýylatyň bir böleginiň işini beýleki böleginiň bolsa amatly hyzmatlary ýitirmegine alyp geldi diýip Azatlyň habarçysy aýtdy.